Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleýhi we sellemiň 60 lenji kysmatynda karar tapdus. Bahsimiz Pygamberimiz aleýhi salatu we salamyň Uhud gazwasy barasynda te. Awal aýtdyk, Hezret Hamza razyýallahu taala anhu dalir we gaýratly jawandylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ata dogan agasy bolýar. Wahşi bin Harb bul gulamdy. Bir riwaýatda Jubeýr ibn Mut'ymyň gulamydy diýibem gelýär. Jubeýr ibn Mut'ymyň bolsa kakasy banamy Tuaýma bin Adi Bedrde ölendi. Ana şonuň kastyny almak üçin Wahşyny terbiýe edendiler we Wahşyýa wada beripdi ki, eger sen şuny öldürseň, azat bolarsyň diýip. Ana soň Wahşy bolsa Hazret Hamza razyýallahu taala anhunyň yzyna düşüp ýördiler. Hazret Hamza razyýallahu taala anhu bifikir pillän, urşa meşgul pillän, ýaňky Wahşy naýza bile urýar-u Hazret Hamza razyýallahu taala anhuny şehit etýär. Hazret Hamza şehit bolýar. Elbetde munuň nädip şehadata geldi awalam jüz'i-jüz'i beýan edendik. We gazwa-i Uhudyň başga bir kahraman deliru ýigit jawany kimte benami Hazreti Hanzala razyýallahu taala anhu. Hazreti Hanzala razyýallahu taala anhu gasile malaika lakap berlip meşhur boldy. Aýtdyk ki Hazreti Hanzala mujahidleriň ötüp barýanyny bilip, täze aýal alan aýalynyň gujagyny goýup, şemşiri gujaklap, Uhud meýdana tarap hereket edip gaýdyndylar. Şul Hazreti Hanzala bul. Hazreti Hanzalanyň gaýraty, Hazreti Hanzalanyň şujaaty, munuň yhlasyna garaň. Indi munuň atasy kimdir diýip, şaýat warhatasyňyz ki, bu rakam ferzendiň atasy kim bolar ki? Hezreti Hanzalanyň atasy Abu Amiri fasykdy. Abu Amiri fasyky düýn aýtdyk-a bizler. Ol bolsa müşrikiniň safyndady. O awslaryň kabile, kabileý awsyň reisi serdary bolýardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyndakyleri şaşdyrjak bolup, müşrikiniň safyndan çykyp kygyrantylara, desise edenti, ana şol Abu Amiri fasyk diýen adamyň awlady bolýar Hezreti Hanzala. Ata garaň, awlada garaň. Wakyýanam Kurany Kerimde Allah tebarek we taala aýtýar, Men zindany murdadan çykarýan diýip Allah aýtýar. Awlada garaň, zindeligine garaň, atanyň ölüligine garaň. Awladynyň kalby bidar we zinde, amma atasynyň bolsa kalby ölen. Hemçinen Allah taala aýtýar ki, Men murdadan zindany çykarýan, zindeden murdada çykarýan. Awlad kafir bolup ötýär, ata bolsa pygamber bolup giden bir rakam hadysada bolýar. Awlat ýagşy adam ata ýaramaz, ata ýagşy adam awlat ýaramaz. Allah tebarek we tealanyň goýan kanuny bul. Ana indi bolsa Hazret Hanzala razyýallahu teala anhu çynany bir delirana uruşda çynany bir kafirler bilen razma bardy. Bil ahyra diýe Hazret Hanzalany aýtýarlar muhtasar aýtsak saflary dup-dup özüni Abu Sufýana ýetirdi. Abu Sufýan hu beste leşgeri Kureýşiň farmandysy bolýardy, komandan rahberidi. Eger Abu Sufýan ölsedi, onda uruş mükemmel halas bolýardy. Özüni Abu Sufýana ýetirdi. Ýaň Abu Sufýany dünýadan dyndyraýyn diýen bilen Şaddad ibn Aswad diýerdi birine. Şaddad ibn Aswad Hezret Hanzala razyýallahu taala anhunyň yzyndan war etdi. Yzyndan urdular. Ana şödüp, Hezreti Hanzala razyýallahu taala anhu aýakdan ýykylyp jabajaý şehit bolýar. Hezreti Hanzalany uruş bitenden soň aýdar saly, agtaryp ýörseler üstünden barsa, Hezreti Hanzalany gusul beren ekenler. Kim gusul beren? Malaikalar gusul berkiden. Çünki, awwal toýadan gije-te gusul edere wakyt tapmady, junup halatyna urşa gelentiler, ana şehit bolansoň malaikalar gelip jennetiň suwundan muny gusul berkitdi, makam bu andaza, atanyň pest u rezilligi ol andaza. Ana şu rakam Hazret Hanzala-da şehit boldular. Indi eger bizler 50 nefer iki tirandaz o depede goýanty Jebel-i Rumat ýat bolýoty, ana şo depede goýan jawanlary ýatlasak, bular çynany gaýrat etdiler, çynany himmet etdiler. Halid bin Walid o zaman kafirdi diýdik. Halid bin Walid üç mertebe bulardan hemle etjek boldy gelip arkadan, musulmanaň yzyndan, Abu Amiri Fasygyň hidaýaty bilen. Rahber şoldy muňa. Rahber o hidaýatlyk etýärdi, şordan baryp hemle edeli diýip. Üç mertebe geldi, üç mertebedem asmanyň ýüzüni tirden doldurdylar. Ýaňky 50 däne jawan. Asmanyň ýüz tirden doldy, Halid bin Walid hiç ötübilmedi bu tarap. Tir şyrkam bir ýag ýötümisi ki jala ýagsa, ana üç mertebe hamle etjek boldy musulmanaň yzyndan amma bular goýmadylar. Bular şunda duranta istikamatda, lehaza Halid bin Walid nakam boldy. Ana bul 50 neferi ki depede duranta bul andaza bularyň uruşda ýaňky hamkarlygy bardy Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama. Ondan soň geldik Müşrikiniň baýragyny düýn gürrüň berentik. Takryban on birlenji nefer bir gulam benami Sawap baýragy göterentiler. Hili urşy dowam etdirdi. Anyndy Sawap aýakdan ýykyldy, baýrak ýere gaçdymy, aýagasty boldumy, müşrikini Kureýşiň leşgeri şikest diýdi. Asta-asta gaçmaklyga bil şuruw etdiler. Ýaňky her tarapdan gaçyp daga tarap çykýardylar, müşrikini Kureýşiň leşgerleri. Hulasa şikeste rubaru boldular. Hemme şikest diýip gaçdylar, hatda aýallar gaçdy diýer. Rowaýatda gelýär, Hinde çynany gaçyp daga çykýardy, rowaýatda gelýär ki hatda şol etegini göterip, balagyny göterip gaçýardy, inji görünýärdi aýallaryň. Şunça gaçyşdy bular diýer uruşdan. Mükemmel meýdan haly boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ashaby ganymat ýygnamaklyga şuruw etdiler. Ganymatlary ýygnap, zahmylar bu tarap alyp ýörte, an indi bolsa bir iştiba ki, ketdeken iştiba, bir lahza gaflat pury umur pereýşanlyk diýen ýanda-da. 50 nefer iki depede dute, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulara wesýet edipdi ki, sizler hergiz ýere düşmersiňiz. Ýaňy aýtdyk-a, üç mertebe Halid bin Welid yzdan gelip hamle etjek boldy, amma muwaffak bolmady. Lakin, zaman iki gördi ashab baýraknameleri ýygnap ýör ganymatlary, hop zahmyleri alyp ýör, bular komandanyna Abdullah bin Jübeýre aýtdylar, ki indi bizlerem düşüp baraly byradarlarymyzyň ýanyna, bir iddämiz ganymat toplaly, bir iddämiz bolsa zahmylere hamkar bolaly diýdiler. Abdullah bin Jübeýr aýtdy ki, hergiz, kella we haşa! Hergiz bul işi etmäň diýdi. Pygamber Hudanyň wesýetini unutdyňyzmy? Pygamber Huda aýtdy ki, eger bizler kamýap bolsagam düşmäň, eger bizler şikest diýip şehit bolup guşlar bedenlerimizden ýolup iýip ýese-de düşmäň diýipdi. Sizler bul işi etmäň diýdiler. Bu 50 neferiň içindäkiler aýtdy ki, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam bizlere şunçalyk aýtdy ki, uruş bitinçä diýdi. Uruş mana halas boldy, ile müşrikini Kureýş gaçyp gitdi diýdi. Ana bular ijtihatda hata etdiler. Ijtihatda hata etdiler. Abdullah bin Jübeýriň wesýetini almady, emirden itaat etmedi, depäni goýberdi-de, fakat on iki nefer, bir riwaýatda dokuz nefer galdy, başga hemmesi gaýdyp goýberdi aşak tarap. Aşak gaýtdy. Abu Amir fasyk, fakat munafykdy bul. Garap durdy ol halata. Halid bin Welidiň gulagyna aýtdy ki, indi wagty geldi diýdi. Indi hereket edeli diýdi. Üç mertebe gelipdi, kamýap bolmapdylar. Ana Halid bin Welid 500 nefer takryban suwarekar o ýerden depäň aşagyndan geldi-de, awal Abdullah bin Jübeýri şehit etdiler. Takryban ýanyndakylaram şehit etdi depäni iýeledi. Ana musulmanlar iki ganymat toplap ýöte bifikirte şemşirlerini ýere goýante gylafyna tykante Halid bin Welid yzyndan bulary sykyşdyrdy. Kamilen yzdan ki bular hemle etdiler bul gäle şowkun-u galmagal bolup galdy müşrikini Kureýş tarafdan. Ana indi gaçyp gidenlerem bolsa yzyna garap gördi görse Halid bin Welid arkadan hemle edip musulmanlar bilen uruşyp ýatyr. Ana gaçanlaram pes yza geldi. Nädip? Içinde bir aýal bardy benami Amra. Amra bint binti Alkamay Harisi diýöte. Bu aýal geldi-de ýaňky ýerde ýatan baýragy göterdi. Baýragy göterip bula berdi. Merdim gördi ki indi baýrak galypdyr. Ýenedem leşger gelipdir. Ana gaçanlaram yza geldi dubara. Yza geldi-de Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy orta aldylar. Ashaby kiram pereýşan boldy, gamgyn boldy. Misli ki iki Asyýanyň daşynyň ortasynda galan ýaly boldy. Asyýanyň iki daşynyň ortasynda galan ýaly, yzdan Halid bin Welid, aldan Abu Sufýan bular Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ashabyny şo ýerde kamilen sykyşdyrdylar. Ana uruş çepbe boldy. Ýagny bir kança dakyka ol musulmanlar kamýap bolup, kafyrlar gaçyp ýöte, amma bir biitaatlygyň elinden, emirden biitaat, moýsefitden biitaat ana ynsany bu halata getirýär. Ynsany bu halata. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanynda tokuz nefer galdy fakat. Hemme titu paraganda bolup gitdiler. Bäzi sahabalar daga gaçyp çykýar, bäzi o tarap gaçdy, bäzi titu paraganda boldy. Pygamberimiz aleýhissalamyň ýanynda fakat tokuz nefer galynty. Abu Bekr, Omar, Osman, Ali we başga-başga kança däne bardylar, Pygamberimizden difa etýärdiler. Ana indi Resulullah aleýhissalamda iki ýol galdy, iki ýol. Bir ýoly şul ki, şul galan tokguz nefer bilen özüni aman ýere ýetirse ýetiribilerdi, amin ýere. Uruşdan kamil çykyp, özi başga bir ýere gaçyp gitse gidibilerdiler. Bir ýoly. Ikilenji ýol bolsa, öz beste ashabyny gutaryp ýa bolsa şehit bolar bular bilen, ýa olaram bile gutaryp çykarardy. Şu iki ýoldan başga ýokdy. Indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hergiz sahabasyny taşlap gaçmýar. Pygamberler o rakam däl. We behterin komandan uruşda şul ki özi aýak göterip, ökjäni göterip gaçmýar. Belki ahyrin neferine çenli hatda zahmysyna çenli aýynja komandan bolsa uruşda goýup gitmeýär, taşlap gitmeýär, çykarar neferine. Ana Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyndaky tokguz nefere aýtdy ki sizler çydaňyzlar. Takat ediňizler, başga ashaby ýygnal diýip bödidiler. Ana şu rakam halatdy ki, erte aýdarys inşallah ony, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam zahmy bolýar. Zahmy bolýar, kellesine, mübarekine daş degýär. Hop, bul ýykylýar, zirese, hem ýüzüni gyrk etýär, hem bolsa daş kellä degensoň bihuş bolýarlar. Ana meýdandan kamilen göterildi ki, Muhammet öldi diýip. Kafirler çykardy muny. Müşrikini Kureýş şowkun edip elan etdi ki, Muhammet kad kutil. Ashaby kiramy ki muny eşdendiler el-aýakdan düşüp galdylar. Hatda urşup oturan sahaba şemşirini ýere taşlap teslim bolup otyrlar. Ana munýa bir halat bolup galdy musulmanlaryň içinde. Pygamberimiz derhal ki bihuş bolup ýykylypdy derrew turdam ýerinden. Amma kafirler bul propagande orta getirdi. Şbilenem şu rakam. Kafirler derrew musulmanlaryň ketde komandany öldi diýip çykarýarlar. Falany öldi, falany emir öldi diýýär. Näme üçin? Başgalaryň ruhyýesi zaif bolsun diýip şo diýýärler. Şo lihazdan mujahidler, musulmanlar öz komandany eger şehit bolsadam elan etmeýär. Öldi diýip aýtmaýar. Näme üçin ruhyýe zaif bolmasyn. Ana musulmanlar pareýşan boldy. Indi geleliň kança sahabanyň şul halatda halatyny baýan edeliň. Merdim hu gaçyp gidip otyr-u el-aýakdan düşüp galdylar. Şehit bolup ýatanam kän. Hazreti Anas bin Nazr, sahaby Ansary tubul. Haras Hazreti Anas ibn Nazr razyýallahu taala anhu merdim gördi ki gaçyp barýolar. Alynda durdy merdimiň ýakasyndan tutýoty, duruzýoty. Nirä gaçýosyň diýoty. Soň merdim aýtýoty ki, eşden ýokmy ki pygamber Huda şehit bolupdyr. Biller näme edel börde. Indi Hezret Enes aýtdy ki, Saýy diýdi, Pygamberiňiz şehit bolupdyr, näme üçin şehit boldy? Şu ýolda şehit boldumy, Älaý kelimetullah üçinmi? Indi sizler çydaňyzlar, kuwwat gaýrat ediňizler, ýa şehit boluň, ýa intikam alyň. Amma ýok, kim gulak assyn, hemme gaçyp barýar. Hatda taryhda getirýär. Sahabalaryň bazylarynyň göwnüne şu geldi, gaçyp Medinä baralda, Abdulla ibni Ubeý ibni Selul reisi munafykyny teslim bolaly, ol bolsa bizlere müşrikiniň elinden alar diýip şuň göwnüne gelen adam bardy urşuň içinde. Şu rakam göwnüne gelen. Bu hu küfür bul. Bu hu küfür ýani amma şul andaza kynçylyk bolup galdy ki şu rakam göwnüne hatmen geler-de, merdim aýagy titräp galyndy. Ana soň hezreti Enes diýer, Merdim gulak asmady, urşa tarap çapalady şemşiri bilen. Kafyrlaryň içine çapalýar, merdim gaçyp barýar, bul ala ýügürýär. Hezreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu. Bul alyndan çykdy aýtdy ki, Enes, bahaýr diýdiler. Hezreti Enes ibn Nazr aýtdy ki, Eý Sa'd diýdi, bikarar men diýdi. Näme üçin? Uhud dag tarapdan jennetiň ysy gelýär burnuma diýdi. Jennetiň hoşboýlygy burnuma gelýär. Nädeýin diýdi, şu ökjäni göterip ýene ýügürýär diýýär. Hezreti Sa'd aýtýar. Merdim o halatda gaçyp barýar, düşmeniň içinden çykjak bolup, amma bul düşmeniň içine özüni urdy diýýär. Çynany uruşdy, çynany uruşdy, bilahyra şehit boldy. Hezreti Enes ibn Nazr şehit bolup ýykyldylar. Uruş bitenden soň diýýär, Hezreti Enes hiç kim tanyn ýokdy. 80 ýerinde zahmy bardy şemşiriň, 80 ýerinde. Häli bizlere iki şemşir degse aýakdan ýykylarys, amma bu adam, bu sahaby 80 zahmysy bardy şemşir degende aýakdan ýykylmady. Bil ahyra gyz dogan geldi-de barmagyndan tanydy. Barmagynda ýa ýüzük bardy, ýa şu barmagynda kaýsy bir nyşana bardy, gyz dogan aýtdy ki mana şul meň byradarym diýende, uruşdan soň muny şo tanypdylar. Hazreti Anas şehit boldy. Indi geldik başga bire. Hazreti Sabit ibni Dahdah razyýallahu taala anhu. Pikir etýän bul şol sahaby ki pygamber Hudaga birik daragty satyn alyp beripdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam jenneti wada edipdi muňa. Bir wagt aýdypdyk. Ana şol ibni Dahdah razyýallahu taala anhu kowmuna ansar merdime kygyrýardy, O merdim nirä gaçyp barýarsyňyz? Amma merdim gulak asan ýokdy. Hazreti ibni Dahda diýer, Kança nefer hem diwanlaryny ýanyna aldy-da hereket etdiler uruşyň içine. Urşuň içine emr edip, Halid bin Welidiň ýanyna özüni ýetirdi. Halid bin Welidiň leşgeriniň içine özüni ýetirdi. Garyp ki Halid bin Welidi beýnine gitse, amma bular ortada muhasyra galyp, şehit bolýar hemmesi. Takryban ýeddi-sekiz nefer bile bilem diwarlary bilen Hazreti Ibni Dahdah razyýallahu taala anhu muhlis sahaba bulam şehit bolup ýykyldylar. Ana indi şol halatda teki Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam huşuna geldiler. Desiseý küfür tubul Muhammet öldi diýip, Pygamberimiz aleýhissalam huşuna gelenden soň ýerinden turdular. Gördi ki ashaby pareýşan, gamgyn, kygyrdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam nädip kygyrdy? Hulummu ileýýe, ana Rasulullah sallallahu aleýhi wesellem. O merdüm, maňa tarap geliňizler, men sizleriň pygamberiňiz, men Muhammet, Rasulullah bolýan kygyryberdiler. Ana ashab bildi ki pygamberimiz şehit bolmapdyr. Pes şemşirlerini taşlap teslim bolanlar şemşirlerini eline aldylar. Dubara gaýrat edip kafyryň safyny düwüp, pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň daş töweregine bular jemlenişdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hemmäni jemledi, hemmäni ýanyna toplady. Muny kafyrlar eşitdiler. Kafyrlar eşitdi. Abu Sufýan eşitdi ki, Pygamber Huda aleýhissalam şehit bolmapdyr. Indi diýer, takryban 1000 nefer bir dessede ýene Pygamber Huda aleýhissalama tarap hamle etýärler. Indi Pygamberimiz aleýhissalam bu halatdan nädip çykar? 1000 nefer takryban Pygamberimiziň daş töweregini aldylar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem kança däne sahabasy ki muňa gelip goşulandy ortada muhasyra galdy. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.